Ahal welaýatynyň Bawa daýhanlary hem başlanan gowuşa kişini gysga mökletde ýogary hili tamamlamak maksady bilen ýa-da kişiniň depginini gün taýyn güýçlendirýärler. Welaýatynyň durly ýerlerinde edermen hasyl ustaatlarynyň tutanýly täkmetleri netijesinde gowuşa ekşi geçirilen meýdanlarda geljekki bol hasylyň boşlukçylary bolan ilkinji ýaşyl gämikleriň hatar tutup başlamagy buýsandyrjydyr. Ekşi öz wagtynda geçirtiň, oğuçudan bol hasyl öndürip bolýandygyna göz ýetirýän kärendeçiler bir jogapkärlik mögdümi, gysga mökletde ýokary hili amal aşyrmak üçin özleriniň ähli tagallalaryny jemleýärler. Olaryň häzirki wagtda agdybirlikde çekýän rahmetleri Mähriban watanymyzyň hemiçelik bir taraplygynyň 30 ýyllygyny dünýäde baralandyrýan halkara paragaçylyk wanaşmak ýylynda agaltynyň bol hasylyny öndürjekdiklerine bolan ynam pugtalandyrýar. Ahal welaýatynyň gowuşa ekşi geçirilen meýdanlaryna eýem göýgörüp hatar tutup oturan ýaşyl gämikler bolsa, bahar fasylynyň tebigat gözelligine öz borçly bedeg berýär. Munyň özi hasyl ustaatlaryna geljekde bereketli toprakdan bol hasyl almak ugrunda agdybirlik bilen çekýän päk täkmetleriniň ihlasynyň ýerine düşekdigine bolan ynam berkidýär. Şuňlar gowuşa ekşi geçirilen ekin meýdanlaryna gowuşanyň birinji hatarara bejerikini geçirmeklik işine de girşildi. Bir jogapkärlik möhkümlüğün çäräniň agyr tehnikanyň talaplaryna laýyk geçirmeklik ahal ogudmat ölümçülük birleşiginiň etraplardaky ogudmat ölümçülük kärhanasynyň tejribeli mekanizatorlaryna ynanyldy. Bir möhüm işte hormatly prezidentimiziň alyp beren has kämil hem kuwatly bejerikli traktorlary bökdünçde işledilýär. Şeýlede kultivatorlaryň, iş gurallarynyň saat bolmagy, bejeriginiň ýokary hil derejesine gadarma mümkinçilik berýär. Bir möhüm işin agyr tehnikanyň talaplaryna laýykda berja edilşine, ähli ýerlerde degişik närmeler tarapyndan ýygyderli gödökçülük işleri alınıp barylýar. Şeýle hem Türkmenistanyň Kärdeşler kalaşygynyň ahal welaýat birleşmesiniň närmeleri tarapyndan bagtaçy kärendeçler hem de mekanizatorlar iş üstünde höwetlendirilip durulýar. Olar döredilýän şeýle mümkinçilikler üçin gahrman arka damyda hem de arka daly gahrman terdarmyda hoşallyklaryny beýan edýärler.